Hiç bir gıyızmakşın edilmediğinden gıyızgı wagtyň içinde paşit 4 milyon prosmotr eten. Bilýärmi kim? Bu körpeji bagalajygymyz Alsu. Bugün hem doglaňyny hem paşit 4 milyon prosmotr eten otlaýar. Häzir gysgaça wizajaň orkalaýyn, aýdym bilen diňläň. Ejemjan tempeýanya Zara Muhammedowa gyzagasy şu illeň çagasy bela diýilýän şu sen gyzagasyň bolmaly. Ene doglaňyny tez çagalardan fawatçylyk we tez bank bilen dowam görelin. Gyzagasy gyzagasy ara men 1-nji 2-nji klasda öýdýädim. Ýöne 3 ýaşynda gözüňe 3 ýaşdan 4 ýaşyna etjä. Gözleýmesin. Gitdi walla. Salam. Hani bizim yıldız bağlacığımız. Gel. Teyze uçuşuna. Metin bu ne man? Ne yaşadın?